Men bir türkmen aýaly. Hawa aýaly. Türkmen toplumynda biziň adymyz şodur. Aýaldyr. Heleýdir. Kempirdir. Ýa-da hiç-de adymyz tutmany Heý diýip çagyrylyp bilinen bir barlyk. Biz şo türkmen aýalydyrys. Hany bir çagajyklaryň Remezanda gapy-gapy aýlanyp aýtýan bir goşgusy bardyr-a. Asmanda bir aý bar, ujy gyzyl ýaý bar. Pygamberiň saçagynda bize goýlan paý bar. Köp bereniň ogly bolsun, az bereniň gyzy bolsun. Şol az berlende gyzyň bolsun diýip dilenilýän barlyk biz şo türkmen aýalys. Hany ejemiz bizi dogan wagty dogtor oglum boldumy diýen wagty dogtoryň ýok gyzyňyz boldy diýen wagty lapykeç bolýara. Hany şo lapykeç bolnan şo gyz çagajygy biz türkmen aýalys. Hany bäbek bolup öýe getirileris. Atalarymyzyň özleri sebäpkär boldugy halda-da ejemizden öýkeläp biziň ýüzümize gyz boldy diýip aýlarja seretmeýän bir barlyk şol biz türkmen aýalys. Birazajyk ulalansoň, özümizi bilip başlansoň, atamyzyň, daş-töweregimiziň birazajyk-da söýgüsini gazanmak üçin baryp atamyzyň boýnundan gujaklap, öpüp, öňünde 40 takla atýan gyz çagasy şo biziz türkmen aýalys. Sähel ulalyp başlansoň, uzyn köýnek geýdirilip, saçy örülip, öýde öý işlerini etdirilip, Sen bir kişi maşgalasysyn. Ertir biriň öýünde hyzmat etmelisin. Şu wagtdan öwren, ertir ýüzümize çirt getirama diýip, diňe eden işimiz üçin söýülýän bir barlyk biz türkmen aýallaryyz. Bir gezek telefonda bir gyz bilen gepleşen wagtym bir garyndaşymyň gyzy-da, şonda şol gyz şeý diýipdi-da, indi ene-atasyna bir isýan edýärdi-da. Näme üçin men diňe bir zat edenim üçin meni gowy görýäňiz, bir zat etmesem meni gowy göreňzok diýen sesi hälä gulagymda ýaňlanýar. Bizi diňe bir zat öňünde hyzmat edip, diňe hyzmatymyz üçin, bir zat edenimiz üçin, peýda getirenimiz üçin söýlen bir barlyk biziz, türkmen aýallaryyz. Ýaşymyz on altydan, on ýediden geçenden soň maşgalamyza agyrlyk berip, muny derrew durmuşa çykarmaly. Ýüzümize çirt getirmänkä, derrew ýerlemeli diýip, başga bir maşgala top ýany atylan bir gyz Şo biziz türkmen aýallaryyz. Top ýanak başga maşgala atan wagtlary eti seniňkidir süýegi meniňkidir. Bizede öýden çykan wagtymyz arkamyzdan şol öýüň ody bilen girip küli bilen çykgyn diýip ýanmaga başga bir maşgala goýberilýän Bir türkmen zen aýalyyz biz. Gapydan çykan wagtymyz şol öýden baran öýüňden diňe öliň çyksyn diýip wesýet edilen bir türkmen aýalydyrys biz. Top ýaly başga bir maşgala atylarys. O ýerde başga bir müjadelemiz başlar. Bir ýandan gaýynenemiz, bir ýandan ärimiz. Gündiz-ä gaýyneň öňünde 40 takla atarsyň, hyzmatyny edip göwnüni tapjak bolup, gije-de äriň göwnüni taparsyň. Seniň hiç göwnüň ýokdur. Sen hiç kimsiň. Şol hiç kim. Hiç kim saýylan bir barlyk biziz türkmen aýallaryyz. Otursak tursak gaýynenemiziň It wepadyr, aýal biwepadyr. Aýal şeýtana sapak berendir. Oturan ýerine aýalyň günde 40 gezek gamçylamalydyr diýip gaýynenemiziň fyrçasyny iýen Biziz türkmen aýalyyz. Hep kellämde aýlardym, näme üçin gaýynem özi aýal boldugy halda maňa näme üçin şeý diýip aýtýar diýip kellämde kän aýlamyşdyryn. Soň bir gün çydamany bar-a, gaýyneme Siz näme üçin maňa şeý diýýäňiz, sizem bir aýal-a diýen wagtym, ärime meni ýamanlap urduran, şol taýak iýip ýenjilen türkmen aýaly biziz. Şol wagt düşündim ki, bize haksyzlyk eden wagty itiraz etmeye-de hakymyzyň, hakymyzyň ýoklugyny, ol hak bizden alnandygyny şo wagt düşünip galypdym. Ol günlük hyzmatdan, günlük fyrçalamalardan, ol ezýetden bir günjük bolsa-da bir nefes almak üçin ýalbaryp-ýalbaryp öýe, ejemlere, dädemlere diýip rugsat alyp öýe gitýäg-ä hany, gitýädik-ä hany. Aňyrda-da iki-üç sagatdan soň dädemiz Bu gaty kän oturdy. Gyz maşgala bir durmuşa çykansoň atasynyň öýünde kän oturmaly däldir diýip, derrew paketlenen bir türkmen aýalyyz biz. Şo wagt düşündim ki, biziň bir güwenilir galamyzdyr. Her näme bolanda baryp sygynyp biljek bir galamyzdyr atamyzyň öýi diýip düşünen, güwendigim ýer asla hiç-de galamyz däl. Hiç-de bir güwenilir ýer däldigine şo wagt düşünip galypdym. Haýla bir ýylyň içinde çagaň bolsa bolany bolmasa-da sen gysyr sygyr diýip aşşagylanan bir aýalys biz, türkmen aýalys biz. Gyz dogan wagtymyzam sen bir gyz dogduň, bir ogul dogubileňak diýip Döwelenip, ötülse, geçilse depilip gidilen bir türkmen aýalyyz biz. Erkegiň baran adamyň oňup gitse ha ýagşy, oňmany gitse, erkegi düzeltýänem aýaldyr, ýer bilen ýessan etýän aýaldyr diýip üstümize Şol agyr bir nemäni, sorumlylygy atan we ol sorumlylygyň aşagynda ezilen bir türkmen aýalyyz biz. Hany bir wagtlar neşe belasy gelip, närdeyse erkekleriň aglabasy neşe çeken wagty, ol neşäniň günäsem Erkegi aýal etýänem erkegi ýer etýänem aýaldyr diýip, ol neşäniň günäsem biziň gerdenlerimize atylan bir türkmen aýalyyz biz. Şol wagt ruhy öldürilen erkeklerimizi gerdenlerimizde hem çagalarymyzy hem erkeklerimizi Ejiz gerdenlerimizde çykarmaga çalşan bir türkmen aýalyyz biz. Hälä bu gün daşary ýurtlarda maşgalamyzy, çagalarymyzy aýak üstünde tutmak üçin, aýakda tutmak üçin müjadele beren, emma daşary ýurda çykyp bozulan, jelep, bozgak Türkmen aýallarydys biz. Biz müňlerçe, müňlerçe türkmen aýal şeýle ýagdaýlary başyndan geçirendir. We men türkmen aýaly bolmakdan bu gün hiç ýüzüm gülmedi. Men bu gün türkmen aýaly bolmak islemeýän. Men bu gün türkmen aýaly bolmakdan isýan edýän. Men türkmen aýaly bolmagy red edýän. Men türkmen aýaly bolmak islemeýän. Hany diýýäler-ä aýal bir gyzyl güldür diýip. Men gyzyl gül bolmak islemeýän. Men biriniň meni ekmesine, meni suwarmasyna mätäç bolmak islemeýän. Men gül bolup açylan wagtym her geçen meni ysgamasyny islemeýän. Her geçen meni goparyp aýak asty zyňmasyny islemeýän. Her geçen meni goparyp başga birine sowgat bermesini islemeýän. Men gülläp açylyp ösüp oturan wagtym her geçen meni goparyp meniň janymy almasyny men islemeýän. Men bu gün gül däl, gül ejiz bir zatdyr, men bu gün ejiz bolmak islemeýän. Men bu gün özüme dönüp güýçli bir zenan bolmak isleýän. Men bir möjek bolup isleýän, aýagymyň üstünde berk duran, özgür, hiç kime mätäçligim bolmaýan bir özgür zenany bolmak isleýän. Men bu gün bir oguz zenany bolmak isleýän. We bul türkmen aýaly türkmençilikden iň kän zulum gören biz türkmen aýalydyrys. Şonuň üçin şu türkmen aýallarynyň meni düşünendir diýip oýlaýan. Biz bu gün türkmen aýaly bolmakdan çykmalydyrys. Biz bu gün özümize dönüp, öz gadrymyzy bilip, oguz bir zenany, oguz bir hanymy bolmalydyrys. We şu pursatdan başlap belki soňky ýüz ýylyň taryhynda ilkinji bolarak men türkmen aýaly bolmakdan Türkmen aýaly bolmakdan red edýärin. Şu pursatdan başlap men türkmen aýaly däl, men bir oguz zenany, oguz hanymydyryn.